Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Elhamdülillahi adede halqih ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike seyyidil murselin imamil muttakin senedina şefi'ina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve ridake matlubuna fe'a'tina kullena muhabbeteke ve ma'rifetek. Beýik, päk Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat we ybadatlaryňyzy, duaýy haýyrlaryňyz, a'maly salyhalaryňyz gyşyň gijelerinde daşdan ýakyndan gözümiziň nury rahmetul lil alemin Serwer Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalamyň şirin ýaşaýyşlaryndan we almaly derslerinden eşderis we bähbitleneris diýip gelipsiňiz. Hudaý Tagala hemmäňizden kabul edip-de, dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşaallah. Hudaý Tagala dini dünýämiz abat bolup, parahatçylyk, emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde, ittihatda, Mesjit medreselerimizi ýörüp durmakdan aýyrmasyn inşallah. Bir gijede Ji'irrane diýen ýerde Taifdan öwrülip ganymatlary bölmäň gürrüňleri we şo tada dört waky'a, dört ulkan ýagdaý düşýär. Pygambarymyzyň ýaşaýşynyň içinde, inşallah, şu gije dört wakany hyzmatyňyza ýetireris, päk Allaň köklemegi bile. Taifdan öwrülip gaýtdyla, bir mukaddemäni bilinmeli bolýa. Emme Taifiň adamlarynyň mallary musulmanlaryň elinde ganymat boldy. Ganymat näme? Türkmen oň adyna olja diýýär. Ýagny kafir musulman uruşsa, kafirlerden düşen mal, kafirlerden galan mal musulmanlara halal. Şuň adyna olja diýilýär. Oňam kän düýeler, kän gyzyl-kümüşler, kän mallar galypdyr kafyrlaňky. Ony pygambarymyz Ji'irrane diýen ýerde saklaýar we Taifden öwrülip gelýär Ji'irrane diýen ýere we şo tada pygambarymyz mallary sahabalaň arasynda taksim etýär, bölýär. 12 mün sahabasynyň arasynda boljak gürrüňler ki dört ulukan wakyga bolýar, dördüsini-de şu gije Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Felemma raja'a Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ilel Ji'irrana aqame hunaka we beda'a bi qismetil amwal. Şo tada Jeýrana diýen ýere gelipdir. Mallaň müň-müňden düýeler we goýunlar we sygyrlar şolaň üstüne baryp mallary bölmäne başlapdyr pygambarymyz. Oham täze musulman bolan kimdi? Hazreti Abu Sufýandy. Oham şol aýdypdyr, Abu Sufýan ulukan adam, ýaşuly adam. Baýyňky Mekgeýi Mükerremäň-de ýaşulusy. Gadymdan Mekgäň bir sylagly adamlarynyň biri. How, gulak asmaly, şu gürrüň başyndan tä ahyryna dört wakaýa-da bolsa, üýşüreňde bir wakaýa bolýar. Başyndan ahyryna baham gulak asmasaň, ýogsa alyp bolmaýar gürrüňi. Oham Abu Sufýan maňa mal ber diýipdir pygambarymyza. Pygambarymyz-da kän mal kesip beripdir. Beter kän beripdir. Oham ol aýdypdyr, oglum Muawiýak-da ber diýipdir. Oham Hazreti Muawiýak-da pygambarymyz mal kesip beripdir. Onda oglum Ýezit-de bar diýipdir, kiçejik oglanmyş, ki soňram Ýezit mütäessifane fasyk, hain, zalym, ýigrenji bolýar. Oňam Ýezide-de kän mal kesip beripdir pygamberimiz. Oňam muňa berenden soňram Mekgeýi Mükerremäň ýaşulusynyň miri kim? Hakim ibn Hizam. Pygamberimizden 13 ýaş ulukanmyş. Käbäň içinde dünýä gelen sahabalaň biri. Käbäň, Käbe-i Muazzama, Käbe-i Müşerrefe we daşyndan tawaf edilýär. Şoň içinde dünýä gelen sahabaş. Hakim diýen ýaşuly sahaba Wulidtu qabla amel fil, amul filden 13 ýyl önçäk dünýä geldim diýenmişdi. Pygambermizden 13 ýaş ulakan sahaba. O-da täze musulman bolanlardanmyş. Ol aýdypdyr, maňa-da mal ber diýipdir. Häzir başga hiç kime berilenak-ha maldan. Abu Sufýana kän mal kesip berdi. Kümüşden we düýelerden içerisine-de berdi. Oňam bir Hakim ibni Hizam o-da aýdypdyr, bir ýaşuly maňa-da ber diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muňa-da kän mal kesip beripdir. Oňam aýdypdyr, Eý, Hakim diýipdir. Şul aýdyljak gürrüň üstünde bir bäş-on dagy ders aýdaýlyň. Eý, Hakim diýipdir. Şuny her kim özüne aýdylyp durlan ýana gaçyp gulak asmaly bolýar. Şuny Pygamberimiz hemmämiz aýtdyk şuny. Ýa Hakim diýipdir. Inne hazel mala hudratun hulwatun. Eý Hakim diýipdir. Şu dünýäň maly höwere ýaşyl süýjüdir diýipdir. Ýaşyl diýen gözüňe ýokumly diýdigi. Dünýäň maly ynsanyň gözüne ýokumly. Musulman kafir bolsun parh etmeýär. Dünýäň maly bir gül ýaly owadan zat. Yzy Femen ahazahu bihakkihi bisahawati nefsin burika lehu fih. Her kim şu dünýäň malyny alanda, hala atasyndan ýetsin, dädesinden ýetsin, är-heleýden ýetsin, mamla edip alsyn, tijaret etsin, ulkan peýda görsün, her ýagdaýdan bolsun, her kime mal eline düşende, Pygamberimiz aýdýar şuny, şony alanda, bisahawati nefsin, Bä, bi kän mal elime düşdi, peýda gördüm, muny men ýerine ýetirerin diýip alsa, kän peýda, kän pul-la şu hamana, ýa az, ýa kän. Munda ogul-gyzyň haky bar, munda garybyň haky bar, munda dine hyzmat etýäniň haky bar. Muň hemmesini ýerine ýetirerin men, israf etmerin, muny zaýlamaryn, muny haram ýere harç etmerin diýip ýadyna alsa, burike lehu fih, şoň maly bereketli bolar diýipdir Pygamberimiz. Bereketli bolar diýdigi näme? Ýagny şo malyňdan lezzet alyp zindigi edersiň diýdigi. Ýagny Hudaý şoňa rahmat döker diýdigi. Ýagny Hudaý şo malyňa nur döker diýdigi. Ýagny ýüregiň jaýlaşar diýdigi. Ýagny türkmençe dilinde açyk aýtsak, gözüň aç bolmaz diýdigi. Gözüň dok bolar diýdigi. Malyň bereketli bolar diýdigi şol. Emma yzy Pygamberimiz şu Hakim ibn Hizama aýdypdyr, kän mal berende. Eý Hakim diýipdir. Mal diýenlerini alaňda, muna men hemme tarapdan ýerine ýetirerin diýip alsaň, Hudaý şo mugar rahmat dökdi, şojaz malyňdan lezzet birazyny alarsyň, hem dünýäňde, hem ahyratyňda. Yzy, Ve men ahazahu bi israfi nefsin lem yubarak lehu fih. Emma her kim şu maly alanda, Bä, bula ajap boldy-aýt bi. Bu ajap boldy. Bir israfa harç etmek ýadyna düşse, bir dogry däl ýere ýa toý tutjak bolup ýörenmişdik, şol bir haram ýere pul tapman ýörenmişdik, hamana, hä, şoňa ajap degjek-aýt bi. Hulasa şu nefsiniň ugry bilen şo maly alsa, dädesinden ýeten mal bolsun, mamla edip alan mal bolsun, tijaret edip alan mal bolsun, bir ýaňa işlemäne giden mal bolsun, käsip bolsun, karger bolsun, şu maly alanda, Hä, muna palan ýaňa harç ederin diýip, garyp-gasar bir halal ýer, bir dogry ýer, muny bir hakyny ýerine ýetirmek ýadyna düşmese, Hudaý oňa bereket guýmaz diýipdir. Eý, pygambarymyz şyň yzyndan bir tike kef aýdypdyr, eý, nagat owadan aýtýar pygambarymyz aýdanda. We kana kellezî ye'kulu we lâ yeşbe'u. Oň maly kändir, iýer, hiç doýmaz diýipdir. Ýagny mydam gözi açdyr ol adamyň diýipdir. Mydam gözi açdyr diýipdir. Kän maly bar, gözüne görnenakda. Ýene, ýene, ýene şu oglan uşagyna hamana harç etmeli, israf ýa gaýry israf oň bilen işi ýok. Eger, eger, eger şu barnamasynda, wujudynda ýok-da, şu mal alamda bir garyp-gasary, bir dine kömegi, bir gowy ýerik harjy, eger, eger ýok, ondan çürim şol adamyň zendigisinde-de bereket ýok, ýagny Hudaýyň rahmaty ýok, ýagny sadaja Zindigisinde şirinlik, süýjülik ýokdur. Kän şähriň içinde kän adam görýänsiňiz-de, eşidýänsiňiz-de. Kän adam görülýändir. Herçe mal bolsa basyp goýmalydan, hiç ýaňa haýyr ýetirmeliläden, ondan şimdi öýünde nur diýip, bereket diýip, mana diýip, süýjülik diýip, eger, eger ýok. Ýöne ol okan gurjak rabat ýanak ýaşap dur-da. Näme diýip, malynyň berekedi ýok. Lezzeti ýok, süýjüligi ýok. Bir gowy ýaňa harç etmeli bolsa, düýp eli bagly, emma bir bijaý ýere harç etmeli bolsa, zol harç edip otyda. Oň az-kän oň ýanynda manasy ýok. Näme diýip, pulum kän diýýär-de, zol ýalandan harç edip otyda. Näme diýip, malynyň berekedi ýok. Şony pygamberimiz şeý diýip aýdypdyr. Ýagny ol adam näme bolýar? Mariz bolýar. Pakat pul. Garyp adam gelýär, bir azajyk halyny muraat etmeli-la. Ýa täjirmişdik, ýa kasypmişdik, ýa tahsilaty bilen bir işe durupdyr. Biraz muraat etmeli-la. Şoň agzynyň içinden çöregini alyp iýjek, emma şu aç ölse ölsün, şoňa rehmi ýok-da. Ondan çürim berekedi-de ýok zendigisinde. Ondan çürim Hudaýyň hiç üstünde rahmaty ýok-da şol adamlaň. Dünýesinde, ahyratynda-da hor-da. Ine, malyň berekedi diýýärler, şu men üstünden geçeýin. Bes malyň berekedi bolmasa, haçan bolýar? Şu alanyny bir, bir mun gowy ýaňa bereýin-ow, mun aýak üstüne duraýyn-ow, bir öýlenjek diýip gelen, bir bir zat diýip duran, oňa-da bir zat bermelidir-ow, ýok, bir ýöne bir müň tümen bäş ýüzden berýär, şoňa özi honça bir zat berdimika diýip dur, bu bolmady. Lezzet almarsyň. Emma şoň hemme tarapyndan Ajap malmy hemme tarapdan men hyzmat etip bilerin özüň aýak üstüne durarsyň oglan-uşagyň diniň garybyň hemme tarapdan sen kömek edeýin diýip ýadyňa aldyň şo mal däl o näme o şo durşuna nur o eliňe düşen o nuşe jany ol adamyň oň şo durşy nur oň şo durşy rahmat oň şo durşy saadet oň şo durşy gönenmek oň menen ol adam näme etýär jennet alýar behişt alýar Ine, şuň adyna diýýärler malyň berekedi. Eýni şijirek wagtyň bereketi. Şu mahal ýarym saat, bir saat bäri hamana ştada otyňyzda. Ýene bir saatdan tamam boljak. Nagat mübarek wagt şi. Bir sagadyň içinde nagat ylym eşidýäs. Nagat Resullaň ýaşaýşyny eşidýäs. Nagadar biri-birimize sataşyp keýpçilik bolýar. Nagadar haýyr-doga şirket etýäs. Nagat dünýe-ahyratymyzdan üçin arameşler tapýas. Şulary daşardan tapjak bolsaň, şaýat iki aý, üç aý, dört aý wagt alsyn. Bibereket zamanyň içinde. Bibereket wagtyň içine. Muň adyna diýýärler, wagtyň berekedi diýýärler. Ömrüň-de bereketi şeýle. Bir adam bolýar, azajyk wagtynda kän işler bitirýär. Ömri bereketli ol adamyň. Emma bir adam 70 ýaşapdyr. Ömrüňi näjire geçirdiň? Bilenok, hiç. Çuh. Bir üflän ýanakda, bir çigit çigitläp geçiren ýanak. Aslen omrüniň peýdasy ýok. Hudaýa näme jogap bermeli şol adamlaň? Öýüň-de şeýle. Öýüň bereketli bolar ýa bereketsiz bolar. Zendegiň-de şeýle. Oglan-uşagyň är-heleý ýaşap bäň, ýa lezzet süýjüligi bolar, ýagny nur, ýagny rahmat. Eý musulmanlar! Eý türkmen! Şu gürrüňlerden habary ýok adamlar zendegiň süýjüligini nirden bilmeli? Aý-a şu gürrüňleri tahsylatyň zory bilen, owadanlygyň zory bilen, ylmyň zory bilen özüň tapyp ýygnap boljakmy-aý? Boljak zat däl. Mun baýat Resulullaň ýaşaýşynyň gürrüňiniň içine baýat girmeli bolýa. Girmeýä, hor bolup galýa. Zindigiň süýjüligini datman dünýeden geçip gitýärler. Ondan çürim türkmen näme diýýär? Az-da bolsa, bereketli bolsun diýýär. Ömri az adamlar bar, bereketli. 32 ýaşynda bir alym geçipdir. 250 ylym bilýärmişdik. Abdülaziz Farhari diýýärler, Hanafi mezhep. 250 ylym bilýärmişdik. Ýüzlerçe kitap ýazypdyr. Biziň ýaşymyzdamişdik. 30 ýaşynda, 32 ýaşynda dünýeden geçipdir. Ömürleri bereketlimişdik. Aha, az-da bolsa, bereketli bolsun diýýärmişdik. Türkmeniň aýdýan kefi. Hulasasy, oglan-uşagyňyza-da bereket, dogan-garyndaşyňyza, dost-ýaryňyza tükände oturyşykda berekedi gürrüňini gowy düşündirmelidir. Bereket ynsanyň zindigisinde bolmasa, zindigiň süýjüligi bolmaz. Hulasa Hakime aýtdy, Eý, Hakim, maly alaňda, ýerine ýetireýin diýip al. Işleýäň, pul çykarýaň, ýerine ýetireýin diýip al. Soňra bir wagtda Hakim ýaňky adam bir ulkan haýýady barmyşdyk Mekgede. Muny satypdyr. Adamlar aýdypdyr, Pygamberimiz dünýeden geçenden soňra-ha, Eý, Hakim, Kureýşiň abraýyny satdyň-a sen diýipdir. O haýýat gadymdan bir gadymdan araplaň haýýadymyşdyk-da. Abraý näme bolýar diýipdir. Kim takwa bolsa abraý şoňkudyr diýipdir. Ýöne at butdan näme peýda bar? Gadymky haýýat satylmaly däl, gadymdan gelen bu gürrüň näme diýipdir. Kim takwa bolsa şo abraýly diýipdir. Iştaraýtu biha daran fil jannah. Bu haýýat bilen jennet satyn alýan men diýipdir. Feşhedû enne semeneha fi sebilillahi azze we jelle. Eý jemaat şaýat boluň diýipdir. Şuň puluny Hudaý ýolunda harç etýän. Gidiň garyp-gasarlara paýlaweriň diýipdir. Ol pygambaryň kefini tutan adam-ha. Hulasa geleýliň gürrüňiň yzyna. Ol ulukan adamlara pygambarymyz kän mal berdi. Oňam Zeýd ibn Säbit diýen jawan sahabasy barmyş, bar diýipdir. Sahabalarda sana, mal-garalarda sana, tike-tike böleýli diýipdir pygambarymyz. Mal-garalarda sanap, adamlarda sanap küllen mal bölünipdir. Weja'aletil a'rabu ýes'alunehu. Ohum täze musulman bolan, indi musulman boljak, Mekgäň döwreginde biferheng, bisawat, ylymsyz, gylyksyz, biderek adamlar barmyş, täze ýa musulman bolupdyr, ýa bolmandyr, Pygamberimiziň daşyny alyp, Maňa-da bir zat ber, maňa-da bir zat ber diýip, beter biedepçilik kän edipdirler. Oňam pygambarymyzy gabapdyrlar bir ýaňa. Hemmelerini bölenden soňra, Maňa-da bir zat ber, maňa-da bir zat ber diýip, bir zat paýlananda ol heý bir biedepçilik etýän adamlar bolýandyr. Oňam şo jürek pygambarymyzyň daşyny alypdyrlar. Wa kassaru aleýhi hatta tarruhu ila samuratin fakatafat ridaahu fenezaathu an misli şikkatil kamar. Oňam Pygambarymyz ahyr gabalyp-gabalyp bölüp hemme zat goýmandyr-ha. Ahyr mübärek parça barmyşdyk, reda diýäliş gerşiňe oklanýan. Pygambarymyzyň mübärek redasy bir agajyň bir şahasyna giridip galypdyr. An misli şikkatil kamar bir aýyň üstünden bir parça aýrylan ýanak boldy diýýär sahabalar. Oňam mübärek parça aýrylyp, mübärek gerşi görnüp ýalpyldap durupdyr. Oňam pygamberimiz aýdypdyr, Atuni ridai, atuni radai. Law kana adada hadhihi al-izati na'aman laqasamtuhu baýnakum summa la tajiduni bakhilan wala kazzaban wala jabbanan. Eý meň gerşimiň parçasyny beriň, meň ýarlygym bar, beriň diýipdir. Eger şi agaçlar, şi tikenler hemmesi mal bolsa, hemmesi goýun-sygyr bolsa, hemmesini men size paýlardym diýipdir. Men Muhammet pygamber gorkak dädirin diýipdir. Bahyl-da dädirin diýipdir. Allançy-da dädirin, men maldan çürim gelemak pytak diýipdir. Meň parçamy beriň gerşime diýipdir. Hiç zat galmandyr özüne. Birje parça galypdyr gerşinde, o-da bir agaja ýapyşyp galypdyr, onda beriň men parçamy, gerşim ýalaňaç galdy diýipdir. Dünýe boýunça Resulullah aýyp etýän ynsanlar şu ýagdaýy görmeýärmika? Dünýe boýunça, meselem, islamyýet halkyň malyny almadan çürim, Muhammet pygambar aleýhissalatu wesselam ynsanlaryň malyny ýygnamadan çürim, bir bernamadan çürim diýip bir towar biderek gürrüňler aýdýarlar. Näme şu zatda görünmeýärmika? Taryhda ýalpyldap duran gürrüňler kişiler. Bir ogrynça kitaplarda de hemme Resulullahyň zendigisinden bar gürrüňler haşla. Aham şo ýagdaýda üçülenji wakyýa bir mynafyklaň biri aýdypdyr, Inneha lataýa ma yuradu biha wejhullah. Nauzubillah. Mynafygyň biri gürrüňe salypdyr. Eý, şu Muhammet Hudaý üçin nä haşyň gezip ýörşi diýipdir, nauzubilla aleýhissalatu wessalam. Näme diýip diýipdirler? Dogry bölmedi ha şu mallary diýipdir. Näme Ebu Sufýan dagy kän mert diýipdir. Şu gezip ýörşi Hudaý üçin nä ha men ynanamak haşyňa diýip şo kepleri aýdypdyr. Fesemi'ahu Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Oňam Pygambarymyz bir kefi eşidip, mübärek ýüzüniň reňgi üýtgäpdir. He ora narahat bolupdyr. Oňam aýdypdyr, Ýerhamullahu taala ahi Musa ala nebina we aleýhissalatu wesselam. Kad uziýe bi eksere min hâzâ fesabara. Aý Allah rahmet etsin Musa pygamber doganym Musany diýipdir. Ol Musa pygamber. Mundan-da kän yzaly kepleri aýtdylar, sabr etdi diýipdir, men-de sabr etýän diýipdir. Ynsan göterip bilermi şu kefi? Bir patyşa şu kefi eşitse göterip bilermi? Hany şu keplän adam getiriň diýmezmi? Sen näme diýýäň sen diýmezmi? Hawa-da diýipdir. Öňki pygambarlarda mundan beter yzaly kepler aýdyldy, sabyr etdile diýipdir. Men-de sabyr ederin diýipdir. Il-günüň içinde görüň, şijir bir yzaly kepler är-heleý, dogan-garyndaş, Dost-ýar, hemsaýa bir kep bilen on ýyllap jedelleşip, bir kefiň üstüne bäş ýyllap jedelleşip, bir kefiň üstüne aslan zendigiler dargap, gürrüňler bolup, meger musulman dälmi? Meger Resulullahyň ýaşaýşy biziň gürrüňimize girmeli dälmi? Birje kep bilen tamam etip goýberýär pygambarymyz. Aý bolýa-da sabyr etýän pygambarlara-da yza berlipdir diýip aýdýar. Emma ahyrky waka üçüsinden-de agyr Rasulullah gelen gürrüň. Welemma a'ta Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem fi Kureýş we fi kabailil Arab we lem yekun fil ansari minha şeý wejede unasun minel ansari fi anfusihim. Ýaňky bölünen mallar kime berildi? Kän mal berildi, emma şu berlen mallaryň içinde medinelilere mal berilmändir. Kimiň hokmy bilen? Pygamberimiziň hokmy bilen. Ýaň adamlar sanap mal bölmediler, hemmesi mekgelilerden çürim berlipdir. Medineli sahabalara zat mal berilmändir. Oňa Medineden gelen jawan sahabalar öz aralaryndan narahat bolup, öz aralaryndan hatda gürrüňe salypdyrlar. Hatda kesuratil kalat aralarynda gürrüň köpelipdir. Näjüre boldy diýipdir. Bükülli Medinelilere zat berilmändir. Kän malyň içinde. Jowan sahabalar barmyşdyk Medinelilerden, şolar gürrüňe salypdyrlar. Wedidina en na'leme mimmen kana hada? Şuny Hudaý şeýle buýurdymykam diýipdirler öz aralarynda. Hudaý Taala şeýle buýran bolsa, tamam gözümiziň üstüne hiç gürrüň ýok. Ýa bir başga ýerde bir gürrüň barmykam şuny bilesimiz gelýär diýipdirler. Medinelilere zat berilmändir. Resulullahyň emri bilen. Febelaga zalika Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem fegazibe min zalika gazaben şediden. Oňam bu gürrüň pygambarymyzyň mübärek gulagyna barypdyr. Ki Medineli sahabalar narahat, mal berilmedi diýip. Pygambarymyz ýewre narahat bolupdyr. Gaty narahat, gaty gaharlanypdyr. Hewre ýüzi-gözüniň reňki, mübärek reňki üýtgäpdir. Deslap ol mübärek parçasy galdy bir ýerde biedep çarwala zatlar daşyny alyp yza boldy. Soňra mynafygyň yzaly kefi boldy. Emma medineliler narahat bolar diýip pygamberimiziň ýadynda oýunda ýokmuşdykda. Oňam şeýdip duka pygamberimiz narahat bolup duka, Medineli daýaw sahabalaryň biri pygamberimiziň mübärek huzuryna gelende, pygamberimiz aýdypdyr, Ýa Sa'd ibn Ubada, ma ýekulu fiýe kawmuka? Eý Sa'd diýipdir, Medineli näme gürrüň etýär diýipdir. Medineli sahabalamyň gürrüňleri näme diýipdir. Onda Sa'd aýdypdyr, näme gürrüň etýärler diýipdir. Onda gürrüň etýärler, Hinal qital fa nahnu ashabuh. We emma hinel kasm fe kawmuhu we aşiratuh. Biziň gylyjymyzdan da gan damyp oty, biz jeňde bardyk, medinelilere hiç zat mal berilmedi diýipdirler. Pygambarymyz medinelilere şuny gürrüň etýän bolmaly diýipdir. Oňam pygambarymyz aýdypdyr, Fe eýne ente min zalike ýa Saad? Eý Saad diýipdir, sen aralarynda ýokduňmy şolara düşündirmäge diýipdir. Saad näme diýipdir? Ýa Resulallah, ma ana illa ke ahadihim. Ýa Resulallah, dogrusyny aýtmaly diýipdir. Men-de şolaň biri, mende pikirim harap şoňa diýipdir. Şuň delilini bilesimiz gelýär diýipdir. Medinelilere hiç zat berilmedi, bu külli çodurşyna mekgelilere paýlandy diýipdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Fecma men kâne hâhunâ minel ensâri fî hâzihil hazîre. Eý Saad diýipdir. Bar diýipdir, Medineli sahaba bolsa şu giň haýýadyň içine hemmesini sal diýipdir. Medineli bolsa bir ýaňa üýşür hemmesini diýipdir. Aham Saad gidipdir, Medinelileriň hemmesini jar çekip üýşüripdir. Bir giň bir haýýat barmyş, şoňa salypdyr. Fe'atahum Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem wal gazabu yu'rafu fi wejhihi sallallahu aleýhi we sellem. Oňam pygambarymyz şolaň üstülerine beýikräk ýere gelip, mübärek ýüzi-gözden narahat, narahatlygy ýüzüne çykyp duranmyşdy. Oňam Allaga hamd aýdyp, Bismillah, Elhamdülillah aýdyp, pygambarymyz medineli sahabalaryna bir gürrüň aýdypdyr. Ýa ma'şaral ansar! Makaletun belagatni ankum wejidatun wejadtumuha fi anfusikum Eý Medineli sahabalarym sizden bir kef eşitdim men diýipdir. Siz içiňizden menden narahat diýip eşitdim diýipdir. Ýa maşaral ansar! Eý Medineli sahabalarym! Pygamberimiz aýdýar şuny. Alam atikum zullalan fehadakumullahu taala bi we alatan feagnakumullahu taala bi we a'daan feallafallahu taala beýne kulubikum. Eý medineli sahabalarym diýipdir. Siz hemmäňiz azaşyp ýören adamlardyňyz diýipdir. Men siziň üstüňize baramda hemmäňiz ak ýola girmege sebep bolmadymmy size diýipdir. Eý medineli sahabalarym diýipdir. Hemmäňiz bibereket Medinede Ýasrepde ýaşaýardyňyz diýipdir. Garypdyňyz diýipdir. Men siziň üstüňize baramyzdan beýläk Ýasrebiň ady Medine bolup, bir bereketli şäher boldy. Hemmäňiz baýydyňyz, bereketli pully bolmadyňyzmy? diýipdir. Eý, medineli sahabalarym! diýipdir. Hemmäňiz biri-biriňize duşmandyňyz diýipdir. Hudaý meni araňyza iberdi, indi hemmäňiz biri-biriňize dost bolmadyňyzmy? diýipdir. Kalu bela lillahi taala we li rasulihi el mennu vel fazl. Medineli sahabalar aňypdyrlar Resulullahyň narahatdygyny gygyryşypdyrlar. Hakdyr ýa Resulallah diýipdir. Hudaý beren Resulullah elbetde gowulygyň eýesi-da, gowulyk etýäler-da diýipdir. Oňam pygambarymyz bikep gulak asmaýan ýaly bolup yzyny aýdypdyr. Ela tujibuni ýa ma'şaral ansar! Eý medineli sahabalam, meň jogabym beriň diýipdir. Ela tujibuni ýa ma'şaral ansar! Eý medineli sahabalarym, meň jogabym bermediňiz siz diýipdir. Oňam hem hiç haýsy keplemän durupdyr. Oňam pygamberimiziň özi kepläpdir. Eý medineli sahabalarym diýipdir. Siz-de aýdyň-da diýipdir. Eý Muhammet, hiç kim seni täwil alman nuka biz seni täwil aldyk. Seni Mekgäň adamlary kowanda biz jaýladyk. Seni hiç kim öýüne salmandy, biz seni öýümize saldyk. Hiç kim saňa kömek bermändi, biz saňa kömek berdik diýip aýdyň-da sizde diýipdir. Pygamberimiziň özi şolaň ýüregindäki zady aýdypdyr, sallallahu aleýhi we sellem. Wa ailen fe aseýnake. Eý Muhammet garypdyň, biz saňa kömek berdik diýip aýdyň sizde diýipdir. Hiç kim keplejekkäden oňam pygambarymyzyň özi aýdypdyr. Wejadtum fi anfusikum ya ma'şaral ansar. Eý Medineli sahabalarym, siz içiňizden men narahat diýip eşitýän diýipdir. Fi şeý'in mined-dünýä teelleftu biha kawmen liyuslimu. Bir porsy dünýeden çürimden narahat bolduňyzmy diýipdir. Men-ä şu porsy dünýäni şu mekgelilere berdim, şulaň imanlary gaýym bolar ýaly diýipdir. Teelleftu biha kawmen liyuslimu. Hä Muhammet mal üçin gelmändir. Dünýä sabyt bolsun. Bir topar mallary Medinä sürüp gitdi. Patyşa boljak bolýa diýip, şu gürrüň galmasyn diýip, şulaň hemmesini mekgelilere paýladym. Imanlary gaýym bolsun we indiki geljeklerede tuly taryhy beşeriýetde senet bolup galar ýaly etdim men-ä diýipdir. Oňam size bermedigim näme? We wekkeltukum ila islamikum. Siziň imanyňyz gaýym millet diýip size zat bermedim men diýipdir. Siziň imanyňyz gaýym diýip bermedim diýipdir. Berdim bermedim parh etmermika diýip size bermedim diýipdir. Men-ä şu millete berenim diýipdir. Bir imanlaryna gaýym bolsun, içinde kafir kän, täze musulman bolan kän. Men maldan çürim gelmedigimi sabyt edeýin we siz-de meň menen bile geldiňiz, mal üçin gelmedigimiz sabyt bolsun diýip men size bermedim. We wekkeltukum ila islamikum, men-ä siziň imanyňyz gaýym diýip size bermedim diýipdir. Oňam Pygambarymyz asyl aýtjak gepini aýdypdyr. Efela tarzawna ýa maşaral ansar. Ey yezheban nasu biş-şai wal ba'ir we terji'un bi Rasulillah ila rihalikum. Eý Medineli sahabalarym, bilýäňizmi diýipdir. Şu mekgelilere men kän goýun berdim, sygyr berdim, düýe berdim diýipdir. Bular-a şu goýunlaryny, düýelerini sürüp Mekgä gaşyn giderler. Emme siz Resulullahny sürüp Medinä alyp gitjek-ha bilýäňizmi şony diýipdir. Heý siziň alyp sürüp gitjek zadyňyz bilen Mekgäň azatlary deň boljakmy diýipdir. Siziň dagy gürrüň edip bilen zadyňyz näme diýipdir. Efela tarzawna ýa ma'şaral ansar. Eý Medineli sahabalarym diýipdir. Ey yezheben nasu biş-şai wal ba'ir we terji'u bi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ila rihalikum. Bular goýunlaryny, sygyrlaryny sürüp Mekgä giderler diýipdir. Emma siz meni sürüp alyp gitjek Medine-i Münewweraga diýipdir. Men baki siz bilen diýipdir. Oňam pygambarymyz ýene tike kefini aýdypdyr. Üç-dört tike kefleri bar häzir. Wellezî nefsu Muhammed sallallahu aleýhi we sellem biýedihi. Eý Medineli sahabalarym diýipdir. Hudaý bilen and içýän diýipdir. Lewlel hijret lekuntu imra'an minel ansar. Allah bilen kasam bolsun diýipdir. Şu Mekgeden Medinä gitmegiň kän sogaby bar, din üçin gitdim diýipdir. Ýogsa menden sorasala, Mekgeli bolasyň gelýämi ýa Medineli bolasyňyz gelýämi diýse, men özümizi sizden sanajak, men Medineli bolasym gelýär diýipdir. Indi Medineliden arzyşy galdy. Lewlel hijret lekuntu imra'an minel ansar. Mekgeden Medinä gitmegiň bir sogaby zähmeti bar diýipdir. Ýogsa men özümi sizden sanajak diýipdir. Yzy Welew seleken nasu şi'ben we seleketil ansaru şi'ben leselektu şi'bel ansari. Eý Medineli sahabalarym diýipdir. Eger dünýe boýunça adamlar bir ýol intihap etseler, men-de dursam arada, siz-de bir ýoldan gitseňiz, men siziň yzyňyza düşüp gitjekdirin diýipdir. Lew seleken-nasu şi'ben we seleketil ansaru şi'ben leselektu şi'bel ansari. Siz bir ýoldan gitseňiz, bu başga-da her kim bir ýoldan gitse, men siziň yzyňyza düşüp gitjekdirin diýipdir. Ýa ma'şaral ansar! Eý medineli sahabalarym diýipdir. Aktubu lekum bil Bahraýni kitaban min ba'di Tekunu lekum hassatan dunan nas Bolýa-da onda diýipdir, mal gowurýan bolsaňyz diýipdir, Bahreýn yslamyň etegine girdi diýipdir. Oham, men ölemden soňram, men dünýeden geçemden soňram, men hökmedeýin diýipdir, men ölemden soňram Bahreýnden gyzyl kümüşler Medinä dökülmeli diýip aýdaryn onda diýipdir. Mal gerek bolýan bolsa, Bahreýnden tabşyraýyn, size gyzyl birazyny getirsinler diýipdir. Sahabalar medineliler gygyryşypdyrlar, Wa ma hajatuna bid-dunýa ba'daka ýa Rasulallah! Ýa Rasulallah! Sen dünýeden geçeňden soňam pul näme edeýli biz diýipdirler. Oňam pygambarymyz ahyrky kefini gol göterip doga edipdir. Ahyrky razyçylygyny medinelilerden aýdypdyr. Allahummerhamil ensar we abna'al ensar we abna'a abna'il ensar. Eý bar Hudaýa, meň şu medineli sahabalamyň hemmesini rahmatyňa sal diýipdir. Bir boldy. Iki, Eý bar Hudaýa, medineli sahabyň öwladynyň hemmesini rahmatyňa sal diýipdir. Üçülenjisi, We abnaa abnail ensar, şu medineli sahabalamyň agtyklarynyň-da hemmesini rahmatyňa sal diýipdir. Ahyrky-da dogasy boldy pygamberimiz. Aha medineli sahabalaň gözlerinden ýaş akyp, sakgallary ýöne Suw-sil bolup gygyryşypdyrlar. Razyna ýa Resulallah, kysman we hazzan, Ýa Resulallah, razy biz, razy biz ýa Resulallah, gerekkä şu mal bize diýip, gygyryşyberipdirler ýerli-ýerden. Bismillah. Wansarafa Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem we teferraku. Oňa pygambarymyz yzyna öwrülipdir, sahabalar-da hemmesi çaşypdyrlar, her kim öz işi bilen, öz dostlary, ýoldaşlary bilen bolupdyrlar. Ine, dünýe malynyň gürrüňi we bir-de pygambarymyzyň taryhy beşeriýetde dünýäň nämeden çürimdigini, dünýeden näforum haýyrlanmalydygyny, dünýäk näforum ärzeş gaýyl bolmaly we bolmeläligi we dünýäň maly bilen näme iş etmelidigini dünýäk sabyt edip geçen gürrüňleri boldy. Deslap ol Mekgäň ulakan adamlara kän mal berşi, mal beripdir. Emme mal alyp musulman bolandan soňam tamam mallaryny dine hyzmat etýänmişdikler. Şony pygambarymyz bilýänmişdik şolaryň şeýtjegini. Kän mal alsalar-da, olar mal bilen dine hyzmat etjekler. Ondan soňram o mynafygyň yzaly kefini gözde, Eý, Hudaý üçin nä haşyň gezip ýörşi diýip, yzaly kep musulman adamyň başynda bar-da. Yzaly kep boýun almaly bolýar-da. Aýdylmaly däl bolsa, Muhammet pygambere aýdylmazdy, aleýhissalatu wessalam. Ondan soňram ynsan gowy adam-da bolsa, tebieti beşeriýetinde bir beşer-de, ynsan-da ýüregine bir düşýän zatlar bolýar, onda Resulullah jan açyklap beripdir. Medinelilere, Men siz mally size bermedim, siziň imanyňyza daýanyp bermedim diýipdir. Men siziň musulmançylygyňyz gawy, bijirek pikiriňiz harap bolar diýmedim. Ine, men siziň araňyzda bar, men haýyr-dogan siziň araňyzda bar diýip, Pygambarymyz olara-da açyklap-açyklap, dünýäň taryh sähfelerini ýalpyldatyp goýupdyr. Hudaý Tagala köklediginden indiki hepdelerde gysga we gerek derslerini hyzmatyňyza ýetireris, inşaallah. Allah Tagala iman, abraý, yzzetden aýyrmasyn, inşaallah. Hudaý Taala zindigileňize bereket, süýjülik, namarda zar-u mätäç etmäni dünýe ahyr saadet bersin inşallah. Hudaý Taala emniýet, parahatçylyk, ulkan nygmat, nygmatyň gadryny bilip, asaýyş we arameşde ýaşamakdan aýyrmasyn inşallah. Bir Alham üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okýaýlyň il-gün watanymyz we tamam musulmanlara doga edersoň hem okyberiň. Hatmy Yhlaslar, hatmy Kurany Kerimler bar. Kän maryzymyz bar, muşkilimiz bar, hatmy tesbihler bar, doga etmeli diýipdirler. Ol guşada Mämek agyň tagsyry bar, doga etdi, ilahi amin. Tagsyr doga etdi bir, ilahi amin. Kabuldyr inşaallah. Amin ýa ilahel alemin. Muşkilli, maryz, il gün watanymyza doga edewer. Ilahi amin. Amin ýa ilahel alemin. Amin ýa mujib. Amin ýa kadir. Amin ýa ilahel alemin. Amin ýa erhamer rahimin. Ilahi amin. Amin ýa mujib. Amin birahmetike ýa erhamer rahimin. Maşaallah. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaň. Subhan rabbike rabbil izzati amma ýasifun we selamun alel murselin velhamdülillah.